setirler sen üçünler, sen üçün dinleyici. Yaralarını em üçün dinleyici. Meni dinleyen nem üçün dinleyici. Seni yürekten sevyanım için dinleyici. Fikirlemde aylanıp çık dinleyici. Yüreğimde saylanıp çık dinleyiciyim du. Barlığın meni yıla diyen men pecim bu. Vakt geçip du. Ova sen şu an dinle oturan. Bu aydımı yürüyte sana yazdım ehli oturlar, ehli setirler, harplar hem sözlenler. Dine sen üçün bil bu yürüyte yüzlenme. Bırak kıynaşlı diyeli güzlenme. Bırak tolgundur ya sana gönü yüzlenme. Sen tanımadık bağımı deyip kıyıqırıp sonum çekin yadım, tananda meni köçüdü. Salamışyadın gözüne inanman begenip kâtı görmedik bolyadın özüngem çekinendi. Seni taşlamağın bärsinledim hergede dek gezip koyacaktım bu işi diýädim beset pikirlem sığan o içime köprek yer gerek men arzumy dinlemäge de yine sen gerek senin has bilet bağımı maňa pikirlen hiç kim senden pikirlenme dikilen bize aýryp bilmez aradaky dikenler aýryp bilmez ol dikenleri dikenler hemmekşi gelmez diýenler sen maňa garaşdyň umidine yapıştın diýädiler sağda baryan kapıları yapıştır menem dinlemedim bloklarım kapıştı şunça yıllar menen habarıngam bolmady ýöne onun aramyzdaky ýolları yolmadım arasynda gizlince salamym yolladım senin uzak sana tarap baryan yolladım tapýadym özüne men sözlemde maňa düşünýädin ýarty sözlemden aramyzdaky bagy birden gözlegse ýaşamy gelen kynçylyga döz gelsem sen meni söýgäniň üçin muny bil aýry bolsa da ömrümi ýolum soňy bir haýry bolmasa da dinle aýdaýyn şunu bir maňa berildi egri söz hemem dogry dil hemmekçe akyl satýan menim dogrylyk diýen bolup özüm bolsa ýollaryň egrisinde yüzlerim nurun biri giden ýaly söndürüp amaly men ýalançy yüzlerim